Hünärim mar hormatym maratty bäseşiň jemleýiji tapgyryny Aşgabat we Arkadaq şäherleri hemde ýurdumyzyň welaýatlary boýunça geçirilen sapky tapgyrlaryna ýeňiji bolan zenanlar gatnaşdylar. Welaýatlar hemde Aşgabat we Arkadaq şäherleriniň hersi boýunça 3 jemi 21 zenan jemleýiji tapgyrda çykyş etmäge hukuk kazandylar. Bäseşikde oňa gatnaşjylar 3 şert boýunça ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Olar ilki bilen hormatly prezidentimiziň saýasyna, Arkadaqly gahraman serdarymyzyň ýol başçylygyna berkarar watanymyzda gazanylýan täze beýik ösüşleri, türkmen halkynyň milli özbolşly aýratynlyklaryny, ýurdumyzyň zenanlarynyň erkany işlemegi, hünär öwrenmegi, telekeçilik bilen meşgullanmagy, tikinçilik, el işlerini ussat zenanlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän şertler barada. Şeýlede öz kärhanalary, olarda tikilýän milli labasyň özbolşly aýratynlyklary, kärhanada işleýän elleriniň dürdükülýän tikinçi zenanlar, ýaşlaryň arasyny el işlerini bolan howasy artdyrmakda alyp barýan işleri barada giň işleýän gurrun etdiler. Soňra zenanlar halkymyzyň asyrly däpleriniň dowam etdirilişi, gadymy milli labasdan hemde olara salynan nagyşdan gadymylygy hemde nagyşlara siňen sirli şekilleň aýratynlyklaryny aňladýan maglumatlary gurrun berdiler. Bäseşiň jemleýiji 3-nji şertinde bäseşige gatnaşjy zenanlaryň döwrewap milli türkmen labaslarynyň görkezişini gurnamak hemde eşikleň asly türkmen milli gymmatlygyň wasfany, çeper sözleriň goşgy setirleriň, rowaýatlaryň we gazalyň üstü bilen çeper wasp etmek wezipesi goýuldy. Bäseşige gatnaşjy el işlerini ussat tikinçi zenanlar şertleri ýerine getirmäge girişip, ähli ukyp başarnyklaryny we zehinlerini görkezdiler. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly aglan edilmegi münasibetde hemde görüllü mektebine öwrülen Oglaba Adejanyň döreden täsin amal haşam sunugatynyň nuskalarynyň uğralanyp geçirilen bu bäseşikde oňa gatnaşan 7 toporyň hersiniň düzümindäki 3 zenan bilelikde sadaşykly hereketleri bilen welaýatlaryň hemde Aşgabat we Arkadaq şäherleriniň adyndan çykyş etdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna aýdyň ýol bilen belentliklerden belentliklere barýan watanymyzyň gülläp ösmegine zenanlarymyz uly goşunt goşýarlar. Ýurdumyzyň zenanlarynyň ene mamalarymyzyň parasatly ýörelgelerini özüne jemläp, nesilden nesle geçirilip şu günlere ýeten ada älime dolan keşdeçilik sunugaty hemde beýlik tikinçilik el işleri, halkymyzyň gadymy däpde sorlaryny öz bolşly aýratynlygy, gaýtalanmajak nusolary bilen çuňur orna eleye. Netijede nur saçýan ajaýyp keşdeler hemde nagyşlar öçmejek, ýetmejek häsiýete eýe bolýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň parasatly başdanlygyny, halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklaryny öwrenmek, olary dünýäde giňden wagt etmek hemde medeni mirasyň esasy ugurlaryny geljek nesillere ýetirmek ugruna giň möçberli işler alınıp barylýar. Şoň bilen barlykda halipa şägertlik ýolunyň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Gahraman Arkadamyzyň milli mirasymyzy ösdürmekde bitiren ägir tuly işlerini häzirki wagtda hormatly prezidentimiz münasip derejede dowam etmek bilen ozolun gelýän gadymy däpde surlar häzirki nesillere ýetirilýär. Zenanlarymyzyň inçelik bilen alyp barýan bu nepis işleri, milli nagyşlar, keşdeler, ýurdumyzyň, halkymyzyň, gelin gyzlarymyzyň çäksiz gözelliginiň nusgasy bolmak bilen birlikde olary ösüp gelýän ýaş nesillere durmuş däpde surlaryny öwretmekde. Olar watançylyk hemde asyrlaryň dowamyna kemale gelen ahlak gymmatliklarymyz esasyny terbiýelemekde ägir uly ähmiýete eýedir. Şeýlelikde hünärim mar hormatym maratdy bäseşiň jemleýiji tapgyry tamamlandy. Oň jemleri boýunça has tapawutynyň toporlar ýeňijiler diýilip aglan edildi. Bäseşiň ýeňijileri ýöri hormat hatlary hemde sowgatlary bilen syýlaglandylar. Bäseşiň ahyryny enamamalarymyzdan dowam edip gelýän milli mirasymyzy dünýä ýaýmakda, zenanlarymyza işlemäge, okumagy, hünär öwrenmäge döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahraman Arkadamyza hemde Arkadaly gahraman serdarymyza hoşallyk bildirilip, alkyş sözler aýdyldy.